Salam ýa-ni hormatly adamlar. Garaşdyr bagy beterip ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Hormatly Prezidentimiziň Ministrler Kabinetiniň iqtisadiýatymyzyň ähli podoklaryny şu ýylyň 6 aýyna ýerine ýetirilen işleň jemlerine başlap geçiren Geňişlerin Mejlisinde halk hojuluk toplumynyň podoklaryny ösdürmek, ýurdumyzyň welaýatlarynyň Aşgabat şäheriniň durmuş iqtisady taýdan ötüşini öpçün etmek bilen baglanyşly meselelere gararly we degişli düdümliň öňünde durýan wezipeler kesitlenildi. Ýurdumyzyň ulug aragatnaşyk toplumyna we welaýatlanyň häkimliklerine maslahatlar geçirilip, onu Geňişlerin Mejlisinde döwlet başlarymyzyň kesitlerini wezipelerni berja etmeň ugurlary aralyp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň o ýurdumyzy durmuş iqtisady taýdan ösürmek maksatnamasyny durmuşa geçirmek çäklerini alınıp barlayan işler aýratyn ähmiýetli bolup durýar. Şoň bilen baglykda döwlet başlarymyz Geňişlerin Mejlisi döwlet maksatnamalaryndan gelip çykýan wezipeleri ösürlikli ýerine ýetirmek wajypdygyny öňe çekdi. Hormatly prezidentimiz biziň iqtisadiýatda strategik ugurumyz konstitusiýamyzda belleşi ýaly bazar iqtisadiýatyna geçmek bolup durýar diýip nykdy. Şoň orada ähli döwlet kärhanalary ýuwaş-ýuwaşdan hususlaşdyrylýar ýa-da olaň eýetçiliginiň görnüşi ýetgedilýär. Häzirki döwürde Ministrler Kabinetiniň başlarynyň ulugy aragatnaşyk toplumy boýunça ornawatlarynyň garamagyna ähli ministrlikler we podoklaryň dolanyş edaralarynın eýetçiliginiň görnüşi ýetgedilip, olar agentliklere öwrüldi. Şoň bilen baglykda Ministrler Kabinetiniň ýanyna ulug we kommunikasiýalar agentligi döredilip, oň öňünde durýan anyk wezipeler kesitlenildi. Toplumda geçirilen maslahatda döwlet başlarymyzyň düzümliň öňüne goýulýan wezipeleň we olara berilýän tapşyryklaryň ýokary derejede ýerine ýetirmegi barada aýdanlaryndan ugralanyp, degişli podoklaryň öňünde durýan wezipeler üstünlikli berja etmeň netijeli ugurlaryna garaldy. Melenizirimiziň belleşi ýaly täze agentligiň düzümleriniň öňüne elektron senagatyny ödüretmek we oň işini kämilleşdirmek boýunça ören ähmiýetli wezipeler durýar. Şonlukda ýurdumyzda elektron senagatynyň ösdürmegine münasip goşunt goşmagy, okyply ýokary hünerli işgär taýýarlanmagy zerur bolup durýar. Maslahatyň dowamyna bu ugur boýunça öňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmek, häzirki döwrüň talaplaryna laýyk gelen hünerler boýunça okuwlary guramak we topluma degişli okuw önümçilik merkezleriniň işini kämilleşdirmek, oň usuliýet ulgamyny häzirki zamanyň ösen tejribesini we sanly ulgamy ornaşdyrmak bagatda netijeli pikir alşmalar boldy. Mundan başga-da döwlet başlarymyz häzirki döwürde dünýäde emele gelen çalşarymly ýagdaýy nazara alyp, ýurdumyzyň ulug kärhanalarynyň işiniň netijeli ýokurlandyrmak boýunça tapşyryklaryny ýerine ýetirmek ugruny bilelikdäki tagyllalaryň zerurdygyny ykdyrly. Şeýle-de maslahata gatnaşyjylar döwlet tarapyndan oňyň mümkinçiliklerini döredilýän üçin arkadaky prezidentimize hoşallyk sözlerini aýdyp, öz öňlerine durýan wezipeleň ýerine ýetirilmegi ugruny zerur tagyllalaryny gaýgyrmajykdyklaryny inandyrdylar. Şeýle-de ýurdumyzyň welaýatlarynyň häkimliklerine hormatly prezidentimiziň Ministrler Kabinetiniň Geňişlerin Mejlisinde ýurdumyzyň serwetlerini durmuş iqtisady taýdan ösürmek boýunça beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek ugurlaryna bagyşlanan maslahatlar geçirildi. Ähli welaýatynyň häkimligine geçirilen maslahatda sewetde alınıp berilýän işleň ýagdaýy, gowça ýedek etmek we owa hojuluk işleriniň netijelegini ýokurlandyrmak bilen baglanyşly meselelere garaldy. Aýratyn Ministrler Kabinetiniň Geňişlerin Mejlisinde döwlet başlarymyzyň welaýatlanyň häkimlikleriniň öňüne goýan wezipelerini ýerine ýetirmäge gönükdirilen giň meçörli çäreler boýunça pikir alşmalar boldy. Belenşi ýaly häzirki wagtda ähli welaýatynyň ekrançylyk meýdanlaryna ýeňlendirilýän möhümlen owa hojuluk işlerini bellenen möhletlerde guramaçylykly geçirmek, geljek ýylyň hasyly üçin buğdoý ekiljek meýdanlary ekiş möhümine ýokary derejede taýýarlamak boýunça zerur işler alınıp berilýär. Şolar wagtyň özünde gowçy hemem beýleki owa hojuluk ekinlerine agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda ýedek işleri ýerine ýetirilýär. Döwlet başlarymyzyň tapşyrygyna laýyklykda ekrançylygyň döwürwap derejede ösdürmegini, oňa häzirki zamanyň ösen tejribeleriniň we ilmiň ýokary gazananlarynyň ornaşdyrmagyny aýratyn ähmiýet berilýär. Maslahatda çykyş edenleri Melenizirimiziň Ministrler Kabinetiniň Geňişlerin Mejlisinde eden çykyşyndan ruhlanan welaýatyň ähli ýylatynyň aýratyn owa hojulukçylarynyň döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, belen sekbetlere eýelemek ugruny ähli gojuruk aýratlaryny gaýgyrmajykdyklaryny ykdylar. Balkan welaýatynyň häkimligine geçirilen maslahatda ýurdumyzyň garaşsylygynyň 30 ýyllygynyň belenilýän ýylynda sewetiň owa hojuluk işgärleriniň ýokary netijeleri ugruny ihlasly zähmet çekýänligi belenildi.
Şeýlede döwlet başlarymyzyň taýşaryna laýyklykda Türkmenistan Parahaçylyk Onaşmagyň watany ýylynda açylmagy meýleşdirilýän desgalan açyş dawlatynyň ýokary gurumçylyk derejesini öpçün etmek ugruna zeruri işleri alınıp berilýär. Şeýlede häzirki döwürde ýurdumyzda milletimiziň ýol başlygyna alınıp berilýän giň meşhurly işler sewtiň hemme taraplyny ötüşine, welaýatyň ilatynyň ýaşaş durmuş derejesiniň ýokarylanmagyna we önümçilik desgalarynyň kuwatynyň artmagyna gönükdirilýär. Bu bolsa hormatly prezidentimiziň Balkan welaýatynyň ähli dödümlerinin öňüne goýýan wajyp wezipelerini üstünlikle ýerine ýetirilmeginiň baş şertini emele getirýär. Ýurdumyzyň Demirgazyk welaýatyna da bugdoýyň, paýtanyň we beýleki ekinleň bol hasylyny öpçün etmek, şeýlelikde ýurdumyzda azyk howpsuzlygyny putulandyrmak meseleleri esasy ornuna durýar. Şoň bilen baýlykda Daşy welaýatynyň häkimligine geçirilen maslahatda arkada prezidentimiziň ministrler kabinetiniň Geňişlik Mejlisine kesgitlen wezipelerini üstünlikle durmuşa geçirmek bilen baglanyşly meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy. Döwlet başlarymyzyň taýşaryna laýyklykda welaýatda şanly sene münasibetli gurulyp ulanmagy berilmegi meýleşdirilýän desgalardaky guruluşyk işleriniň depkinlerini ýokarylandyrmak, ýeriň hasyllygyny artdyrmak, ýer we suw serişdelerini rejeli peýdalanmak meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Belenşeli bu işleň degişli derejede ýerine ýetirilmegi welaýatyň ykdysady taýdan kuwatlanmagyna bolşýaly, sewtiň ilatynyň durmuş derejesiniň ýokarylanmagyna oňy täsirini ýetirýär. Maslahatyň dowamyna çykyş edenler öňürjükli işlemek we ýokary derejeli ýaşaýyş, amatly diň jaşwabatda oňy şertleň döredilýäni üçin arkada prezidentimize hoşallyk sözlerini aýtdylar. Hemem öňgödürýän wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilmegine münasip goşunty goşmak ugruna tutun ýerli zähmetlerini gaýgyrmajakdyklaryny ananardylar. Lewap welaýatynyň häkimligine maslahatı o milli maksatnamasynyň aýratynam hormatly prezidentimiziň geçiren ministrler kabinetiniň Geňişlik Mejlisinden gelip çykýan wezipeleri ýerine ýetirmek anyk ugurlary aralyp maslahatlaşyldy. Hormatly prezidentimiziň o hojalygyny ösdürmek, aýratynam paýtanyň öňürlýän mukdaryny artdyrmak boýunça kabul edilen maksatnamalary durmuşa geçirmek boýunça öňde goýan wezipeleriň wajypdygyny belläp çykyş edenler bu gurda bilelikdäki işleň zerurdygyny ykdylar. Şonlukda ýurdumyzda azyk howpsuzlygynyň öpçün edilmegine gönükdirilen giň meşhurly işleň ýokary derejede ýerine ýetirmeginiň zerurdygy bellenildi. Mary welaýat häkimligine geçirilen maslahaty häzirki döwürde ekrançylyk meýdanlaryny gowuçanyň bol hasyly ýetişdirilýär. Ähli agrotehnika işleň öz wagtyny we ýokary hili geçirmeginiň bol hasylyň kepiligi barada aýdyrly. Döwlet başlarymyzyň taýşaryna laýyklykda o hojalyk tehnikalarynyň we ýygym möhümine degişli beýleki düzümleň taýýarlygyna möhüm ähmiýet berilýär. Şonuň bilen baglykda ekinleň hasylyny ýokarylandyrmak, täze ýerleri özleşdirmek, işe täzeçil tehnologiýalar ornaşdyrmak meselelerini ölmeýsasy çemeleşmegi özüniň oňy netijesini berýär diýip maslahatda çykyş edenler nykdylar. Munyň özi milletimiziň öňe sürýän başlanýşlarynyň üstünlikli ýerine ýetirilmegine aýratyn ähmiýetlidir. Hormatly prezidentimiziň o hojalyk maksatly ekin meýdanlaryny we öýre meýdanlary maksada laýyk hemem netijeli ulanmak boýunça öňde goýýan wezipeleriniň aýratyn ähmiýetlidigini nykdyp, maslahatda gatnaşanlar bu işleň awry bilen ýerine ýetirilmegine zerur taýýarlanan ediljekdigini ananardylar. Döwlet başlarymyzyň taýşaryna laýyklykda her welaýatda ýer bölükleriniň gatnaşyny döretmek, hemem önümçilik maksatly taslamalary maýa goýmagy eslegi bildiren taraplary ýer bölüklerini bermek we bu işleri çaltlandyrmak meseleleriniň ähmiýetini ykdyldy. Umumyň ministrler kabinetiniň Geňişlik Mejlisine öňde goýulan wezipeleň üstünlikli çözülmeginiň ähmiýeti barada aýdylyp, oňy ýurdumyzyň okulny ösüşiniň aýdyň beýanyny öwrülýänligi bellenildi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ediz diýarymyzda millilerimizin taýsy tagallalarynyň edegderli gollawlarynyň netijesinde kiçik we orta telekeçiligi ösdürmekligi aýratyn ähmiýet berilip, ýurdumyzda hususiýetçiligiň telekeçilik işiniň rowaşlanmagyna gönükdirilen döwletli tutumlar anyk netijelerini berýär. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň telekeçileri berkarar watanymyzda azyk haritleri bilen bir hatarda dörli senat haritlarynyň bolşulugyny döredilmegine de özleriniň münasip goşandyryny goşýarlar. Diýarymyzyň çarýanyny bolşýaly günnägor devletinin hususiyetçilerim döwlet tarapyndan telekeçilere berilýän ýeňilliklerden döredilýän giň mümkinçiliklerden ýerlikli peýdalanmak bilen täzeden zähmet üstünliklerini beslenýärler. Hususiyetçilere berilýän ýerli gollawdan kiçik we orta telekeçiligi ösdürmek babatda milli liderimizin taýsy tagallalaryndan ruhlanýan Lewap welaýatynyň hususiyetçileri ülkemizde belenilýän her bir toýdur bayramlary zähmet ýeňişleri bilen garşylamagy asylly däbi urdular. Şeýle hususy ölümçilikleriň hataryna Türkmenawa şäherindäki Asman hususy kärhanasyny görkezmek bolar. Kärhanaň iş hünärmenleri ýurdumyzyň garaşylygynyň 30 ýyllyk bayramçylygynyň bellenip geçiljek 2021-nji Türkmenistan Parahaçylygyň we Anaşmagyň watan ýylyna hem her bir ölümçilik gününi anamly zähmet üstünliklerini besleýärler.
Bu ýerde ilatyň ötün isegine laýyklykda mebel önümleriň durly görnüşleri öndürilip, öňçülük saadlaşykly ýola goýuldy. Soğuz kärhanada mebel ölümlerini taýýarlayan bölümleriň birnäçesi bolup raýatlarymyzyň hemde edara kärhanalaryň buýurmalary esasynda mebelleriň orlarça görnüşleri öndürilýär. Bölümlerde ýokary hil ölçeglerine gawat gelýän aşhana we otog mebelleri, ýaş aýratyllyklaryna laýyklykda çağılary niýetlenen mebelleri, kapylar şeýlede ýumşak mebel ölümleri öndürilýär. Ösen tehnologiýalaryň ölümçiligi ornaşdyrylmak işleriň esasan awtomatlaşdyrylan usulla ýola goýulmagyna uly mümkinçilik döredýär. Vilayatyň işegurlary kiçik we orta telekeçiligi ösdürmekdäki aladalary maksatly tutumlar üçin milli liderimize alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Diyarımızda bakçyçylygyň medeniýetine ýymynyny bilegem ösdürmek, oň hasyllygyny artdyrmak, bereketli türkmen topragynyň öňýän nygmatlaryň görnüşini hasam köpeltmek, bu wagtda daýhanlary ähli ugurlardan ýardam etmek ýaly tutumly işler özüniň oňut netijesine merge. Ony şu günleri ýurdumyzyň ähli vilayatlaryna bolşy ýaly Balkany vilayatyna da ekrançylaryň bol hasyl ösdürip ýetişdiren gawun garpazlarynyň köpçülikliň ýygymyna da aýdyn görmek bolýar. Balkanlı bakçaçylar gawunlaryň waharman, gulaby, garrygy diýäl görnüşlerini ekip, olardan ýylyň-ýylyna bereketli hasyl alýarlar. Türkmenistan parahatçylygyň we anlaşmaň watan ýylynda da Garagum derýasynyň boýlaryna täze özleşdirilen mes toprakly meýdanlarda beýleki ekinler bilen birlikde gawun garpy diýäl bakçy önümleriniň bol hasylyny ösdürip, kemale getirme başarýarlar. Balkan welaýatynyň owa hojalyk etraplarynyň biri bolan Serdar etrafynda da halkymyzyň bakçaçylyk medeniýetini, berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne mahsus täze belentlikleri götürmekde tutumly işler durmuşa geçirilýär. Olar şu owa hojalyk mögsüminde ençeme hektar ýere gawun garpyz ekip, ondan bol hasyl almaklaryň höttesinden geldiler. Yetip gelýän mukaddes ýurt garaşdyrlygymyzyň şany 30 ýyllyk bayramyna ykjam taýýarlyk görülýän şu günlerinde datly tagamlara ýuwrulan gawun garpyzlary ösdürip ýetişdirmeň ussady bolan welaýatyň Serdar etrafynyň daýhanlary, şyryň nygmatlary köpçülikliň ýygmaklyga girişdiler. Olar bir günüň dowamyny 10 tonna gawun garpyz ýygmak bilen ýetişdiren hasyllaryny ýurdumyzyň bazarlaryna çykarmak işlerini guramaçylykly ýola goýýarlar. Baba daýhanlar özleri barada halkymyz hakyna edýän ýerinsiz aladalary hemde türkmen gawunynyň durly görnüşlerini ösdürip ýetişdirmekligi döredip berýän giň mümkinçiliklerdir şertleri üçin hormatly prezidentimize tüýs sürekden hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimizin Eýlýurt bähbidine gönüktirilen işleri watanymyzda gazanylýan üstünlikleri geçirilen şäherleň özüni düzi ýokary hukumatligi betlenen maslahatlar hormatly prezidentimizin Eýlýurt bähbidine gönüktirilen beýik işlerine öz boşly hoşallyga uğurly. Türkmenistanyň Milli Geňeşi Magtymly adyndaky ýaşlar uramasynyň merkezi geňeşi Diýanlar Birleşiginiň merkezi geňeşi Içeri işler ministrligi Türkmenistanyň baş prokuraturasy bilen bilelikde ýaşlarda ahlak we hukuk gaýdalarynyň sazlaşygy, kämil şahsiýetiň keşfediratly wagtny etihatly uşu geçirildi. Türkmenistanyň bilim ministrligine sağlyk goraýyş, sport we ýaşlar siýasaty ministrlikläriniň jemgyýetçilik guramalarynyn we hukuk goraýjy idaralarynyn wekilleriniň gatnaşmagyna geçirilen milli ýörelgelerimiz we nesil terbiýatly wagtny etihat çäresi işçiň häsiýeti betlerini bilim işgärleriniň gatnaşmagyna geçirilen çärede ýaş neslin ruhy ahlak terbiýetini kämilleşdirmek bilen bagly meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Öňde barça elektron tehnologiýalaryň hyzmatynyň maksada laýyk peýdalanmak, professoryň bolumlaryň talip ýaşlaryň işiň hereket etmek enliklerini ösürmek, saglygy berkitmekde sportyň ähmiýeti barada wagtny etihat işlerini guramagyň zerurlygyny aýdyldy. Sağlyk uraş we derman senaty ministrliginiň Kerdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde guramagyna maslahatam döwrümiziň derwäýs meseleleri bilen bagly boldy. Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetine Ýagşygerlik Hakaýew adynaky Halkara Nebit we Gaz Uniwersitetiniň Türkmenistanyň Inженер Teknik we Ulug Kommunikasiýalary Institutynyň Türkmen Döwlet Binagerlik Gurulşy Institutynyň Türkmenistanyň Owsan adynaky Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetiniň tejribeli professor mowlumlarynyň gatnaşmaklaryna talepleri halipaçylyk edýän mowlumlar bilen wagtny etihatlarynyň geçirilişiniň usuliýetini öwretmek boýunça okuw sapagy geçirildi. Döwlet Mehmet Azad adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri, Türkmen Döwlet Medeniýet Institutlaryna geçirilen çäreler döwrümiziň derwäýs meseleleri bilen bagly boldy. Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanyş Institutyna geçirilen maslahatda ýurdumyzyň ykdysady ösüşlerine bagyşlanan çykyşlaryň ençemesi dinlenildi.
Murat Garryf adyndaky Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Uniwersitetining Enäniň uçağynyň sağlygyny goraýyş okuw ilmi stomatologiýa okuw önümçilik göz keserleri ilmi kliniki merkezleri bilelikde Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk bayramy nasip etli. Sagdyn durmuş ýörelgesi, Röwşen Ýeljen kepil ratly ilmi maglumatlar geçirdiler. Türkmen Owakyjylyk Institutyny Thomas Passanyň günüň şöhlesinden goranmak, ýol hereketiniň howpsuzlygyna puty berjay etmek, arasaçylyk kadrlarynyň berjay edilişi boýunça Arar Partiýanyň Daşow şäher komiteti bilen ýokary kömekdeginiň bilelik dogramagyna wagt netihat tuşy geçirildi. Türkmen Döwlet Maliýe Institutyny sanly bilim urgamyny ösürmeklige bagşlanan maslahat geçirildi. Matmulat Nak Türkmen Döwlet Uniwersitetining guramagyna halipa professor muallimler tarapyndan topar ýol başlar üçin ýaşlary milli ruhda terbiýelemeň meseleleri boýunça usul sapaklar geçirildi. Bu usul sapaklara video aragatnaşyk arkaly Matmulat Nak Türkmen Döwlet Uniwersitetining Halkara Insan-perwer ilimleri we ösüş uniwersitetining Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň Türkmenistanyň telekommunikasiýalary we informatika institutynyň Türkmen Döwlet Medeniýet institutynyň Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutynyň professor muallimleri gatnaşdylar. Türkmenistanyň bilim, içeri işler, sağlyk goraýyş we derman senagaty, sport we ýaşlar siýasaty ministrlikleriniň Kerdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň Matmulat Nak ýaşlar guramasynyň merkezi ýeňeşiniň hemde Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutynyň bilelikde geçiren wagt nesihat maslahaty edepli nesil ýyly ýarar diýilip atlanyrly. Türkmenistanyň Inженер Teknika we Ulaw Kommunikasiýalary institutyna geçirilen wagt nesihat işiň häsiýeti betlenli. Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň we Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi ýeňeşiniň bilelikde guramagyna şanly garaşdyrylmyň 30 ýyllygy münasip etli. Bagtyarlyk zamana bagt namasady bilen maslahat geçirildi. Matmulat Nak Türkmen Döwlet Uniwersitetiне berkararlyk etrap häkimliginiň, etrap prokuraturasynyň, berkararlyk etrap gadyýetiniň, berkararlyk etrap polisiýa bölüminiň, ýaşlar guramasynyň berkararlyk etrap geňeşiniň guramaklaryna wagt nesihat tuşy geçirildi. Türkmenistanyň Mali we Iqtisadiýet Ministrliginde, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň we Mejlisiniň, Türkmenistanyň Gadal Ýarmay Milli Jemgyýetiniň, İçeri işler Ministrliginiň Medpugat Merkeziniň, Mali we Iqtisadiýet Ministrliginiň, Türkmenistanyň Kerdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň hemde Dinanlar Birleşiginiň merkezi ýeňeşiniň, şeýle-de Matmulat Nak ýaşly guramasynyň merkezi ýeňeşiniň guramagyna wagt nesihat çäres geçirildi. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalary we Informatika institutynyň hemde Matmulat Nak Türkmen Döwlet Uniwersitetining arasynda sanly ulgam arkaly geçirilen çäre netijeli tarapdan häsiýetlendi. Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher geňeşiniň bilelikde guramaklaryna sagdyn durmuş, sagdyn nesil atly wagt nesihat çäresi geçirildi. Howa uluglarynyň işgärlerini taýýarlaýan mektepde bagtyarlyk etrap häkimliginiň we prokuraturasynyň bagtyarlyk etrap gadyýetiniň hemde Aşgabat şäher halk maslahatynyň Aşgabat şäher baş bilim müdirliginiň bagtyarlyk etrap polisiýa bölüminiň ýaşlar guramasynyň bagtyarlyk etrap geňeşiniň guramaklaryna wagt nesihat çäresi geçirildi. Abadan halaç görnüşli paýdarlar jemgyýetine Bizmeň etrap häkimliginiň we Bizmeň etrap gadyýetiniň Demokratik Partiýanyň Bizmeň etrap komitetiniň Bizmeň etrap polisiýa bölüminiň ýaşlar guramasynyň etrap geňeşiniň guramaklaryna ahlak arasalygy ruhy tämizlik at bilen wagt nesihat çäresi geçirildi. Merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň berdi Kerbabaýew adyna kitapxana şahamçatynyň guramagyna paýtagtymyzdaky Bayramxan Seýilgähine Türkmeniň döwletlik ýörelgesi ady bilen kitap sergisi guruldy. Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň syýasy ýeňeşiniň, Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň merkezi ýeňeşiniň, Türkmenistanyň içeri işler bilim hemde saglyk goraýyş we derman senagaty ministrlikleriniň, Kerdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň hemde Matmulat Nak ýaşlar guramasynyň merkezi ýeňeşiniň guramagyna ýörelgäme ýaşy nowatly wagt nesihat çäresi geçirildi. Bagtyarlyk etrap häkimliginde, Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň, Türkmenistanyň Gadal Ýarmay Milli Jemgyýetiniň, İçeri işler ministrliginiň Medpugat merkeziniň we bagtyarlyk etrap häkimliginiň, Kerdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň hemde Dinanlar Birleşiginiň merkezi ýeňeşiniň şeýle-de ýaşlar guramasynyň merkezi ýeňeşiniň guramagyna wagt nesihat çäresi geçirildi. Türkmen Owakyjylyk Uniwersitetiне John Deere kompaniýasynyň berisi 3 kysymly toprak kartalarynyň takyk düzüji enjamyny öwrenmek boýunça okuwlar geçirildi. Türkmenistanyň İçeri işler ministrliginiň, Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň, Kerdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň wekilleriniň gatnaşmagyna Senagat paýdarlar täzirçilik bankyna geçirilen wagt nesihat maslahatyna işiň häsiýet mahsus boldy.
Türkmenistanyň Gadaly Ýarmay Milli Jemgyýetiniň Aşgabat şäher medeniyet müdürlüğiniň bilelikde guramaklarynda Gökderedäki Nevitçi çağlar sağaldaş we diň çalış merkezinde diň çalýan çağlaryň arasynda meden çäre geçirildi. Çäreň dowamyny 2-nji çağlar Sunugat mektebiniň zekindi ýaşlarynyň aýdym sada çykyşlaryna aýratyn orun berildi. Bagtyarlyk etrap häkimliginiň, etrap prokuraturasynyň, etrap gadyetiniň, Demokratik Partiýanyň Bagtyarlyk etrap komitetiniň guramagyny geçirilen wagt nesihat çäresi üren täsirli boldy. Agrar Partiýanyň we Demokratik Partiýanyň Aşgabat şäher komitetleriniň şeýlede gençler guramasynyň Aşgabat şäher geňeşiniň guramaklaryny arasy ruhy tämiz halk beýik diratly wagt nesihat çäresi geçirildi. Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluşy Institutyna berkararlyk etrap häkimliginiň we etrap prokuraturasynyň, berkararlyk etrap gadyetiniň, berkararlyk etrap polisiýa bölüminiň, ýaşlar guramasynyň berkararlyk etrap geňeşiniň guramaklaryna wagt nesihat çäresi geçirildi. Murat Garif adına Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Uniwersitetinde İçeri işler Ministrliginiň polisiýanyň ýol gödäwçiligi müdürliginiň ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher geňeşiniň wekilleriniň gatnaşmagyna geçirilen maslahat wagt nesihat häsiýetli boldy. Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň muallimleri tarapyndan ýaşlaryň döwlet hukugy we dolanyş işi boýunça hunerini ýokarlandyrma wagtly gysga möhletli Türkmenistanyň magtumradynaky ýaşlar guramasynyň hunermenleri bilen geçirilen okuw sapagy netijeli boldy. Arkadagyň baş taglimaty Sagdyn jemgyýetiniň berkararlygy atly wagt nesihat maslahat Türkmenistanyň Senagat we Guruluşy Önümçiligi Ministrligi tarapyndan geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Serhet Gullugynyň Aşgabat Serhet birikmesine ýordamydan harby we hukuk goraýjy edaralarynyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň we halk maslahatynyň jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň gatnaşmagyna Watan goragy atalarmadan müdümi penda atly terbiýeçilik ähmiýetli wagt nesihat çäresi geçirildi. Paýtagtymyzdaky şekilleniş Sunugaty muzeýine şaýynda garaşdyrylmadan 30 ýyllygyna bagyşlanyp, Amaly Haçam Sunugaty eserleriniň sergisi geçirildi. Bilim Ministrliginiň meýilnamasyna laýyklykda merkezlerde diň çalýan çağlaryň arasynda dürli çäreler geçirildi. Gökderedäki Altyn Sümül çağlar sağaldaş we diň çalyş merkezindäki çağlar Rowşan geljegimiz atly aýdym sada sport çäresi üren täsirli boldy. Merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň ata Salih adına kitapxana şahamçatynyň guramagyna geçirilen wagt nesihat bitaraplyk, parahatlyk, dost-soňanlyk büniýady diýilip atlanyryldy. Gökderedäki Bagtyar Nesiller çağlar sağaldaş we diň çalyş merkezinde Aşgabat şäher berkararlyk etrap häkimliginiň, Aşgabat şäher medeniyet müdürlüğiniň bizmeýin etrap medeniýet öýleriniň guramagyna biz Bagtyar Nesiller aty bilen medeni sport çäresi geçirildi. Seýitnazar Seýdadynak Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutynyň talipleri nazary bilimlerini has çoňury özleşdirmek maksady bilen Lewap vilayetine ýerleşýän Bagtyarlyk çağlar sağaldaş we diň çalyş merkezinde tomasqyn mugallimçilik tejribelerini geçýärler. Türkmen Owakyjylyk Institutynyň talipleri nazar alan bilimlerini öňümçilikde kämilleşdirmek maksadyna şu günlerki dowam edýän gowçylary ýyda geçlerini ulanylýan sanly telematik ulgamlar bilen dolu öpçün edilen John Deere katymly tehnikaları erkedip okuw tejribeliklerini geçýärler. Ýokary okuw mektebiniň owakyjylygyny mexanizmleşdirmek şeýlede agronomçylyk huneriniň talipleri Daşgat vilayetiniň öňde barjy hojalyklaryny ösürilip ýetişdirilýän gowçyly meýdanlarda bolup, toprak bejergi işlerine gowçylyň düýbüni ýumşatmak, olara mineral we organik dökünler bermek şeýlede öz şaýratynlyklar bilen içgin tanış boldular. Ahal vilayet polisiýa müdürlüğiniň guramagyna geçirilen maslahat döwrümeden derwayet meselelerini başlandy. Ahal vilayet adalet bölüminiň vilayet gadyetiniň Demokratik Partiýanyň Akguda etrap komitetiniň Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň Ahal vilayet komitetiniň guramagyna geçirilen wagt nesihat çäresem çoňur mazmuny ýa boldy. Türkmenbaşy halkara deňiz portuny hoşallyk maslahaty geçirilip, ol aýratyn ähmiýeti beslendi. Çykyş edenler gahrman arkadagymyzyň ýaňy ýakyna Balkan vilayetine iş taparynyň üstünlikleri beslenenini buýsançly nagtadylar. Esatanam hormatly prezidentimiziň aladalary netijesinde Türkmenbaşy halkara deňiz portunyň maddi büniýadynyň hasym kämilleşýänligi bellendi. Rahat atly täze ýolagçy gemisiniň gelip gowuşmagynyň buýsançly hakykatda aýratyn bellenip geçirildi. Maslahatda çykyş edenler ýurdumyzyň gülläp şurunaky taýsy taýlary, durmuşa geçirgen beýgi işler üçin mähriban arkadagymyza hoşallyklaryny beýan etdiler. Balkan vilayet polisiýa müdürlüğiniň ýol gödäwçiligi bölüminiň Balkan-Abad şäher gadyetiniň ýaşlar guramasynyň Balkan vilayet geňeşiniň Serdar şäherindäki Dürdäne sağaldaş we diň çalyş merkezinde bilelikde geçiren wagt nesihat çäresi aýratyn ähmiýeti betlendi. Daşgat vilayetiniň jemgyýetçilik guramalary tarapyndan geçirilen çäreler uly ruhlentligi beslendi. Daşgat vilayet gadyetiniň guramagyna geçirilen wagt nesihat maslahatyna işçiň häsiýet mahsus boldy.
Çerçew etrap häkimleriniň Liverpool vilayatynyň kadyetiniň, Demokratik Partiýanyň vilayaty etrap komitetileriniň, Kerdeşler arkalaşyklarynyň etrap birleşmesiniň, Ýaşlar Guramasynyň we Denaner bölüminiň bilelikde guramaklaryna geçirilen wagt netihat çäreleri sagdandyrmyş ýörülgesini wagt etmek bilen bagly boldy. Kerdeşler arkalaşyklarynyň Liverpool birleşmesiniň guramagyna geçirilen maslahat täsirligi bilen tapawutlandy. Wekil Bader etrap häkimliginiň, harby we hukuk goraýjy edaralarynyň, Demokratik we Arar partiýalaryň etrap komitetleriniň, Kerdeşler arkalaşyklarynyň etrap birleşmesiniň, Ýaşlar Guramasynyň etrap geňeşiniň bilelikde guramaklaryna geçirilen wagt netihat maslahatyna işin häsiýet mahsus boldy. Sakarçaýy etrabyna da etrap häkimligini, etrabyň medeniýet bölüminiň hemde etrap kerdeşler arkalaşyklaryna bilelikde guramaklaryna dabara geçirildi. Hydar Derýaýew Adnaqmy Olumçylyk Mekdebiniň, Mar vilayatynyň sport we ýaşlar siýasety baş müdirliginiň, Kerdeşler arkalaşyklarynyň Mar vilayat Türkmengala etrap birleşmeleriniň geçiren maslahatlary wagt nesihaty özüne jemledi. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şoň 10-njy iýulda saat 20-den 11-nji iýulda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan vilayatyna ötkäp duran bulutly howa bolup, demnaz gün ordan teýlegi sekundy 9-14 metr ýetýän şemaly öser. Howa gecesine 22-27 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Ahal vilayatyna ötkäp duran bulutly howa bolup, demnaz gün ordan teýlegi sekundy 8-13 metr ýetýän şemaly öser. Howa gecesine 21-26 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Mara vilayatyna azken bulutly howa bolup, demnaz gün atardan teýlegi sekundy 9-14 metr ýetýän şemaly öser. Howa gecesine 22-27 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Lebap vilayatyna azken bulutly howa bolup, demnaz gün atardan teýlegi sekundy 9-14 metr ýetýän şemaly öser. Howa gecesine 21-26 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Daşol vilayatyna ötkäp duran bulutly howa bolup, demnaz gün atardan teýlegi sekundy 8-13 metr ýetýän şemaly öser. Howa gecesine 18-23 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp duran bulutly howa bolup, demnaz gün ordan teýlegi sekundy 8-10 metr ýetýän şemaly öser. Howa gecesine 23-25 gradus maýl, gündüzine 35-37 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça ýyl aýynyň 10-ýerine magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Edýdi watandaşlar, häzirki wagtda Thomas Passlyň dowam edýän günlerini howanyň gyzmagy netijesinde günüň ýeti şöhletiniň adamlaryň saglygyna ýetirýän yaramaz täsiri güýçlenýär. Günüň täsiri aýratynam saat 11:00-dan 17:00 çenli güýçli bolýar we günüň gyzgyny howry saat 20:00 çenli dowam edýär. Şeýle-de howanyň düzümindäki tozan bölejikleriniň kadadan 7 götürüm artmagy bilen howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän täsiri artýar. Şoňdan baglyqda howanyň oňysy täsirleriniň öňüni almak üçin agyzy burun örtüklerini ulanmagy hemem Thomas Passlyna günüň ýeti şöhlesinden gorunmagy maslahat berýär. Mehriban eleşler, bulary berk berjaýsaňyz öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şundan watan habarlar gepleşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanmy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri wetlenýär. Ähli ösüşlüň özünde bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.